Bugünkü mihmanımız Yaş Dehin Aydımçı Turan Orazov. Turan, biz sizi Vivalamur Production'na hoş gördük. Süleymancan, hoş gördük bilen. Şefsilap, täze ütköşük gepleşiňizde, çağırýanyňyzda begenim doğrusunu aýtsam, nesip bolsa indi. Daşa bolşa diýär. Nesip bolsa. Eger siz aydymçy bolmadyk bolsaňyz, onu kim bolardyňyz? Haýsy käri, hünäri saýlardyňyz? Aslında men bilýänsiňiz köpüňiz stilistim, parykmaherdim. Ýöne ondan öň men 5 ýaşymda uje dutarçydym aýdym. Dawdan men nemem nowa. Aslında eger men aydymçy bolmadyk bolsam sewda ederdim. Näl sewda? Teleketçilik o. Olan bir hili saç bilen meşgullyk zatlar, şampun idi, zat idi, öz branding şoň alatlar ederdim. Birinji işlän ýeriňiz we şu işlän ýeriňiz siziň goýuňyza ýaraýadymy? Ýa diňe kazanç üçin işlediňizmi? Ene umum aýdana näle işlän ýer? Birinji kazanç üçin başlandy. Birinji kazanç başlaňy. Men 7-nji klassym. Aslında 2005-nji ýylda Hakan Pahyr ýogaly. Ja jennetde bolsun. Sağ ol. Onuň ejeme düşdü. Doğrusunu aýtsam hiç ýyl işden çekinemokdym, kiçik oglanım. 5-nji 6-njy klass näme bolsa ejemin ýerine düşüp edýärdim. Ol kazançyny tonjy ýok diýär. Doğru. O taýda näler ejem mysal üçin powçulugy öwretdi. Bir gitse menen barýadym fitçi bişirýärdim, menen bişirýärdim. Kömek etdim. O kömek edýärdim elmede ama ýanyna kömek edýärdim. Bazar diýşete bazarda menem kömek edýärdim. Aýgara ýanladym. Ondan soň bir hili saç bilen hüwüsden başladym. Saç bilenem Nurla janım saçalýardy. Öňüňde butkojumyz bardy. Onu öýde klassdaşlarynyň wagtyna deňmuşan saçyny alýardy. Menem hüwüs edip menem ýuwaş bir ondan öwrenýärdim ilka. Soň öýüň ýanyna rüssemlik bir oglanma oň ýanyna bardym, şolary saç öwrenjek diýdim, öwretdim. Olam bolýa geldi. Bardım, 2 ay 3 ay gatnadım, ödmem samouçka biradim. O gatnadım, aldım. 7-nji klassda men uje yer arenda alyp saç teňläp başladym. Özüň adjeni çykyp. Adjen çykyp. Malades 7-nji klass. 7-nji klassda uje saç teňläp başladym. Aýşe saç bilen gitdim. Birinji iş ýapyna 7-nji klassda başladym, birinji. Aydymçy şu sfera gelmeňizde näme sebäp boldy? Hakan Pahyr dutarçydy. Olam özü çalýardy. Dutarçyly ýöri teneme däldi. Lübitelski öwürsen eli geçip durdy çalýardy. Menem kiçikden men doganyň neresi Nurlajan. Oň bilen eline seredip öwrenip dutara gatnadım. Muskany şkola bardy. Arsanatdan fawatladım şowa. Agysa saýtyp bereýin. Ejemek gitti. Onuň menem ýaňyşmasam 1-nji 2-nji klassym eden şowa näçe ýaşyny gatnalýar bilemem, 1-nji 2-nji klassym kan ol bilälim. 7-8 ýaş. Onu hannidi Turanjany da adyna goken wedinidi. Amber öňüme çalýar diýerler men anbir kakwedan läle çal bir zat çalýdy. Menem uje 5-6 ýaşymda çadır bu çalar, durnolar, şoňaly nem aýdymlar aýtyp berdim ara. Diňe çalman aýtýardyňmy? Aýtýardım ama o. Ondan soň başladym, çadır goýup aýdyp berdim men. Ön ýapyşyp durdy, genje goýup git, ogluň goýup git diýipler. Ýa-ni talandy bir zat çykjak diýilýär bilýän, eger halipalar ýaşullar görse çağada bir zat ayırmaň, taşlatmaň, gatladyň diýär bilýänmi? Şu sözleri diýipdir-de. Onu mene bir 2-3 ýyl gatnadım. 2-3 ýyl gatnadım medin. Şo nota nerwim çydaman taşladım.
Öýede geldi Arslan Attanov malum. Öýede geldi Turanjan beýtme gatna art o geleceğin görünýär. Uje şu attan goçalyan aýdan eýlenbeýden. Aynon şonda da barmadım. No tanqyň görüp özümçe çaldym, men etdim, aýtdym, zat etdim. Bir depede gatnap çykdym. Kanda da gatnadım. Onun gepiň ysasy ýan kaýçym ýaly öňünden aýdyp berýän. Ýöne köpçülükde aýdamakdym. Nurlajan konkretny aýdym sadylem bolýar. Menem bir arasynda oň bilen aýdýas repetisiýa çädip bastaýan. Ýöne köpçülüge çykamakdym. Onu Nurlajany men niýetim aslında arzum agamy Nurlajan gow galdyrmakdy. Özüň bilýänsiň köp işimde şaýat boldum. O arzum Nurlajan galdyrmak dese men show biznesi baky gow düşünýärdim. On has talanty güýçli aýdymsa hemme zat elinden gelýärdi tuğulum. Ömer show biznesi uny hoplaryny gowulýardy. Onun şonu galdyrjak bolup jan edip özüme aýdyma howasçynyň onun ýok bolmansa Nurlajan ýok bolmansa Murat Molla bilen iň soň eden aýdyma duýady. Däle eden senne meni ana şol aýdymy klipni Batyr Şahsodyň ýanyna almana gitdik. Men bir hili pikrimni bady şular ýaly bir ýoş aýdym aýtmak. Onun otaýda da Timurov bilen gawatlaşdyk. Timurov bilen gawatlaşdyk. Timur şular ýaly işden görýän gowy Nurlajanda bir aýdym sana nemetjek, zakat etjek. Özüme bir da edesim gelýär. Daýy bir da iş ýap görelidim. Ulan bolly geldi, bir näl istirň görel sesin göreldi. Ondan günden birine bardym, menem Timuryň ýanyna görüşdik. Onun Timur, daýy sen bir aýdym aýtyp görkezdi diýdi. Hiňden görkezdi, akorça atdy. Menem türk aýdymlardan hiňden men sesim halady. Dedi. Bratdy daşo diýdi, garaşmadym muňa bak diýdi. Timur vardı, belki Timur vardı Umirov, saksafonçy. Doğrusu aýsam, gow gördüler, haýran galar, mala. Öňden aýdam, hem o öňden aýdam şu. Daýy işäli tanam. Zar bolarsyň aýdym, madyr zar bolarsyň. Şonu işläp başlady Timur. Ondan soň kän wagt geçmedi. Nurlajan ýol nemesini helakçylygyny uşatdy. Ýogul görüljek. Ana men niýete dudum Süleyman. Men dedim şeýdip dedim. Arzumny dedim şunu galdyrmak, şunu öňe sürmek. Ya действительно talanty ýaryp barýar güýçli. Bilýär talantly bolan. Giden aýdymlar wady öňe sürüp bilmedik şol aýdymlary. Menem özüme söz berdim, men şu aýdymlaryny öňe sürerim. Nesip bolsa nämeden işim taşlamaly bolsa taşlarym, konkret aýdym bilen zanymaz eden niýetime dudum özüme söz berdim. Onu o ýerinde diýip bolýar da Nurulla Dogonyň uly sebäp bolan. Uly sebäp. Turan sizin uğruňyzda işleýänlere näme maslahat bererdin? Süleyman, men näle aýdyn maslahat berer ýaly özümni täze geçip uğradym. O elbette Pajlanya. O elbette Hudaýa şükür. Birinji iş nemetdi, gowwaly nohurlygy, şo Nurlajan arzu etýärli edbildim degen. Ýani şonu we şu wagtky başlayan ýaş aýdymçylara maslahat berbilen sebäbi öň aýdymçylar özleri bilýänler, olar maslahat öpmanlar. Dogry işlemeli. Aýdym çykaranlardan şu wagt çykýan käbir aýdymlar bar. Men äken taraplarda dogry gaty neme sözler ulanýarlar, gaty köçe söz diýene. Gelşen o. O geçikde TikTok'da da attım misal üçin. Näme meseleler aýdym edip çykaryp otyrlar da. Men pikirimçe şol aýdymçy mor başda gowjy näme derim? Ýöne şol aýdymçy agramy nitirýär. Şol aýdymçy seriýodun gorkudan o. Näle başlasaň
özüň näle başlap görkezseň, halkam seni şoňa kabul edýän eken. Tamam. Orssor diýär, "Как встретишь, так и проведёшь" diýär. Şoň üçin başlagyny oğlanlar beýle başlagda serýodny bir aýdymçylyga girdiňiz, me şolam siziň işiňiz bolup galýadyr. Siz şondan çörek ýýäňiz, halky begenler ýa-ni halk beýnenen wagty begenler ýa-ni bir halk sizilen begenjini paýlaşýar, gynanjyny paýlaşýar, şoňa Allah aýdym diýilýän zat elmeden bir hil dermanýaly neme diýär. Onuň käbir neme aýdymlar bar, olam soňky pokoleniýa çağalar üçin gow dälmi kädiýän bir. Gow sapak däl, gow gady öwreden ok. Mena maqullamy. Şoň üçin bir mümkin bolsa gow aýdymlary, owadan ispanýany, owadan sözler, tüýjü sözler pikirlenip elekden geçirip köpçülüge ýaýratmagy dogry hatap etdiňden jeýle. Dogry. Halipa şäherlik ýoly. Halipaň nimaga arada bir sora berýär-de halipaň kimdi? Onu benim içimden pikir etdiň, jogap bermäkä. Halipa Lüboy ine okully, mektepde, soň ýokary okuwjy, soň iş, her hili ulgamlarda işledik bilýärmi? Her ýerde de bir öňe düşüp, öwretjek bolup, kömek etjek bolup, bir halipada diýjek bolýan, taňa bir gowluk isläp, gow maslahatlar berýän adamlar. Batda bilýärmi? Şolar ýaly adamlara men halipa diýen. Halipa diýip düşünýänler. Sende şol ýaly adamlar barmy? Kim şolar? Elbetde bar. Birinji olşur maňa köp sady öwreden Nurlajan birinji olşur. Sebäbi Lüboy işte men şoňa seredip, şoň edýän zatlaryny etjek bolup, şondan men özüme dadalýadym. O mektep bolupdyr da dogony. Hemme taraply. Sebäbi ananmaýan Süleyman, Lüboy zat mysal üçin bir zat görýär, ol hudojnikdan, oňa ende gelmeýän zatdy. Bir zat görýär mysal üçin, şo zat ýokman edilýär. Plan jaýda ýaşaýan wagtymy täze zamanda. Garajda hemme instrumentler bardy. Svarka, hemme ustaçylyk. Lüboy zat elinden gelýär, ananmaýana hemme da bir görsen bara çanymy öz uwdunlap şekil ýasap beni dötü. Maşyny ölse maşyny öz neme dötü. Men waskyşýasa diýär, şondan bir gör. Onuň maňa da etdirjek bolýar köpda meni ýaltarakda. Men diýär, ansady sur ansady ýordy. Ýöne köp zatda umman hemme zatda halipa hasaplayan Nurlajan. Ve Nurlajan ýogalan soň başga da maňa gow maslahatlary beren bir oglanlar bar, sağ bolsunlar. Garaz ýanlaryna bap maslahata sorasam ýa bir zady dady çek bolsam kömek etdiler, sağ bolsunlar. Ýok diýen oklar. Ýok diýen oklar bolsa. Ýok diýenlere madyr ýöne? Ýok diýenlere bar elbet. Durmuşda agamma barada wa hemme işek ýaly. Siz üçin maşgala näme? Maşgala bul durmuşyna özünden hem meter gowermeli adamdan. Mysal üçin biz maşgalamyz üçin şu zatlary edýäs. Maşgalamyz üçin, çağlarymyzyň geleceği üçin näme etsek, näme işlesek gelecekde şolary bir okuwly, öýli, işikli bir adam etmek üçin bir maşgalam bir näme diýerler, 9-y düzgün bolmady. Şonu etjek bolup çabalaşýar. Süleyman şol aýdym-aýdýanymyz, özümizde seredýänimiz elbetde bulam keypine däl, bulam iş bolup gidýär. Biz şu zatlardan zawisimna. Şoň üçin maşgala diýilýän da birinji olşur. Maşgala üçin hemme zat edilýär. Hemme zat şolar üçin. Köp oglanyň soragy bar ekenne, taňa ol maşgala tema degişli.
Şu soru beräýin men sana. Ber. Instagramda internet ulgamyny kän goýýandan sen çağalar bilen suratlar bilen videolar her geljek oyunlar, degişmeler urşýagda mötýän arasynda. Onuň adamlarda şeýle soru döräpdir. Turanyň näçe sany çağasy bar? Arada köpüllüňem şeýlemi? Ýaşyzyn bolsun. Turanyň näçe sany çağasy bar? Şunu soraýda Süleyman diýip menden ýürüýdi haýyş etdiler. Elbette. Menden soraýarlar ha, şeýle daşyndan sorasalar 10 san çağama diýär. Ýöne özüme degişdi 4 san çağama 3 gydym bir oglum bar. Tuğulum. Ana nurlajan çağlar bar 4 sany, 2 gydy 2 ogly bar. 8 boldy. 8 boldy. Ve yeğenim bar 2 sany. Olar meň ýanymda. 10. Onu hakykatda 10 san çağlar. Senin bagtlarym da. Allah şükür. Böyle. Barada. Turan durmuşda etmedik. Yetişmedik ladyň üçin gıynanan ýeriň boldymy? Durmuşda etmedik. Ya etmeyene yetişmedik. Ladyň üçin gıynanan. Ey durmuşda plan edäsedim diýen zadymyz aşypgalarny Süleyman ýalňyşlamy kän mene dogry madanatyrdan başlajam. Ama bilmem. Joň bir mysal getirip bilýärmi? Ya hemmesi ýapyk temamy? O Türkmençilikde diýilýär, Wah plan etse. Şonu ýapyk tema diýip hasap. Ýapyk tema diýip hasap etjäs. Okey. Nähil adamlar sizin ýüregiňizde ýakyn? Men şu duruşma bir kabul edýän adamlar bolmaly. Näle diýen? Mysal üçin şu tanamadyk filamaz diýär, ana şu adam Süleyman. Meni stilist hökmünde tanıyanım kendine. Onun misal için Instagram, TikTok bir da koyan olin. Idealar ya kevat yani sen saçın ulan olsana in olsa, ay plan olsana o saç fark mahir değerlin mi? Şol adamlara men yüzlenen yanlışma. Siz men tanandı. Siz men kiçilikten näme işle meşgul bolýan bilen zor. Hemen şu aýda otyna men kiçilikten aslında aydın saatine sferany. Onun käbir adamlar var sağ bolsunlar, olar bunu düşünýär malades, tuwalymy doganyň izini ýöredýär. O doganyň tirseninden galdyrýar. Maňa ýakyn adamlar men gollaýan, maňa düşünýän adamlar. Seni asıl bolşuň ýaly kabul etýän adamlar. Hiçili ýasama ýok. Hiçilik ki ýanky iskuственный daşyndan bilýärmi, gowurun jok bolup hereket ýok. Seni kak bolşuň ýaly şolar ýaly kabul etýänler sana ýakyn adamlar. Bolşuň kabul edýän adamlar maňa ýakyn. Düşünükli. Haýsy güni ýyda dolardymyz. Eger sizde meselem возможность diýerler, bulundy kanyşny ýanky edip bolýan da der. O ýöne näçe ýaşynda sen şu an? 29. 29 ýylyň içinde özüňi bilýän wagtda haýsy güni ýyzyňa dolardyň? Şo güni gidesin gelerdi. Gowunma, gynançlygynma, ýene bir hiliginma bilýän haýsy gün ýöne? Men üçin kiçiligim ýyzyňa dolardy. Nurlajan bilen bile urşýadym, gowurşýadym, bir-birimizi gollaýadym, lüboy iş olsa gidýärdim, garap maşgalan başymda bolup bir kiçiligimi ýaşmatym, ýyzyňa dolardym. Nurullah bilen bile oynan, gezen, işlen, döwürlen. Bijem Doganyň zary diýär. Aferin. Bijem iskelläme şol. Düşünükli.
Yok, bolonok diyesin gelen yerine hava bolya diyen yerin barmy? Atken. Atken? Men näýladım Süleyman? Näýladyň? Şol zatda mende şol minusum mende bar. Mysal üçin bir zat haýyş desse-de, zat desse-de, ya birine bir zat deýin, şu da aýdyr nädir diýip, jaň etsem ya 100 önce korsam, onu oğlum bir zat gepine diýäbim. Şol ýok bolana, sen şol edämel diýip bilemok men şol. İçimden ýotyn, bara diýen. Gowunda degesin gelen o. Sözü diýip hasyn gelen o. Edim sana. Yumşakda sen ýasetdiň. Biz näme 3-4 ýyl bäri tanýas, bir-birimizi. İşte. Öňkü işlerlerimizde bilişledik. Onun kän diňjalmany gitdik ýadyma düşýärmi? Siýahatçylyk gitdik. Ýadyma düşýärmi, düşenokmy ýöne men sana nohura siýahatçylyga gidemizde, diňjalmana gidemizde. Şonno gitara wady, erkim hüňlerdi, erkim aýdym aýtdy, goş gaýdan wa bilýärmi? 15-20 adam, ýok, 30 adam da wady ötdi. Sunuwady işgärleri köpsem. Şonno sen bir aýdym aýtdyň. Żywo ýadyma düşýärmi? Şonda men sana diýdim, Turan aýdym aýtda, Nurulla diýirdi, o döwür. Diýirdi. Aýdym aýtsana sesin wady, diňe onum, diňe men niýem? Diňe sen niýme? O näçe adam ýerinden turup bilýär, ýerimizi saldy. Şonda näme Türk aýdym aýtdyň ötýän, ha? Türk aýdym aýtdym, gitarada. Umuman içime ýok diýilýär, o içimin gowuny ýykasyn gelen o. Bolýar. Lezzet alýan adam. Lezzet alýan adam men elmidama edýän işimden lezzet almasam men şol iş etmeýän. Lüboy kärde. Stilçilikde, aýdymçylykda lezzet alýan. Men mysal üçin elmidama hepde ökman bir kıyazak gidýän oglanlarla repetisiýa etýär, aýdym öwrenýär. Ya bar studiyalarda, ya fotosesiya, ya klip men şol atlary ýartanymok. Lüboy bar, mana jaňa dip oglanlar. Gece 3-de jaňsedy. Turan, gel dawa planda edilýse, men gön ýartanmam turup gidýär. Mesela işimden lezzet alýan. İşinden lezzet alýan. Etýän işinden. Неважно haýsy sferada, etýän ýöne iň gowy zatlaryň biri de işinden lezzet almak. İşinden lezzet almak. Gynansak da işinden lezzet almaýanlar mı bilýän? Oňal adamlar. Düşnükli. Haýsy bolsa bir kino janryny saýlamaly bolsa haýsy janry saýlardy? Arasynda bir kino çümemni erwe çümýän. Şoň üçin men kän bir seriallarda nemetmejek bolýan, bir ünsvermejek. Ya men bir başlasam, onun kellem, pikirim şu seriallara ala, Türk seriallarına. Onun janr olanna nikah doğrudan kim komediya oraya, kim tragediya, kriminal, любой janr var ya. Fantastika da seyretip görün, şu kino gov düşürülen varsa, kriminal kinolarım seyretip görün. Yekece kino janr halama ola ужастика. Ужас kinolar seyretip Düşnükli. Haýsy restoranda, kafede içmeyen halayan, haýsy sana bir ýakyn, has. Gowuny ýarayan kafeler, restoranlar barmy? Haýsy sen adjenni birini içinden saýlap wyzilde edilýäniň barmy? Birini. Elbetde men aýsam reklama ýalybormyş. Bularda reklam. Şuna da. Ýöne köplönç bar ýerler, bar iýitýän ýerler. İki yer var da men esas bar. Bolýa iki diýelim. Aha. Bar çay restoranı bar. Çay restoran. Arkaň bar ýa. Aslan jama dizet. Araz. Garşalya. Bura men bir var ýa köplönç. Bir karardamy? Bir kararda. Çaýy men baryp iýip görem o. Ýöne embi kän barly bir karara barsa hökman embi barly. Ya sultana barly ya embi barly. Ýöne embin servisem o bilýän. Servis ama men. Şoň üçin embi menim
Gowuryanymyň biri embi düşünipdi. Söýgü näme? Turan. Sen düşünjäňde sen üçin söýgü näme? Söýgü mysal üçin söýgü köp näme bar ýani? Köp zada söýgü. Mysal üçin aýdyma söýgü, adama söýgü, çağajyklara söýgü, enata söýgü. Şon opşu toplanyny söýgü sana mehr berýän adamlar, seni gollaýan adamlar. Söýgü mehr, söýgü gollaw, kynçylykda begenýän wagtyň kynçylykda elmi dama ýanymda bolýan adamlar. Niwaşna boldy. Sen maşgalan, enatan, dostun, çağalan men opşalýan. Sana gollaw berýän adam kynçylykda ýanynda durýan adamlar, degenine sen bilen degenýän adamlar. Ana men şoňa söýgü diýip hasaplaýan. Doğru düşünüpdi. Türkmen aýdymçy artistlaryň haýsyny halap dinläp ýyzarlaýanyň bamy? Bar. Erti halipa aýdymçylarymyzdan bar. Ýöne bir hili men sunuwatyny owurýan adamma olam adat dönmez adatçan. Adat dönmez. Sunuwatyny sözüm ýok. Sunuwatyny owurýan şoňa aýdymlaryndan bir hili alhamam alýan. Muman adatçan bilen könüden tanış. Öz ýoly, öz stili diýer. Öz padaçasy adat marades. Daşar ýurt aýdymçylardan has özüňe ýakyn köp dinleýäniň. Daşar ýurt aýdymçylardan men esasy türki arabesk aýdymlar owurýan. Ana daşar ýurt aýdymçylardan kän dinleýän aýdymçylar. Zaşy Ibrahim, Alişan, Emrah, ana şoňa aýdymçylar has owurýan ýöne täze aýdymçylar ama gowy aýdymlar çypýan mysal üçin Reymen diýdi. Muman daşar ýurtda esasy türk aýdymçylardan kän dinläp ilham alýan. Ýani nohura siýahatçylar gidemizde, din jalmana gidemizde ýadyma düşýärmi? Bir türk aýdyň aýtdyk diýdi-ga. Şo o zat däm şo. Ya Alişan aýtýan, ah ne yar yar yine başımda sevdalar, ah ne yar. Şonu aýtdyk ötýän ha? Şonu aýtdyk. Sen ýöne opşum öz stiliňem, öz ýanky aýdym ýerine ýetirişiňem has türk stile ýakyn ha? Türk stili. Ibrahimyň aýdymlarynam bir arabesk stile ýakyn Vostok. Süýdülük we Vostok. Dogry, düşünipli. İşiňizde ilham badalga beren üç adam. Birinçisini bilýäs, ýani kän diýdik Dogunyň, Nurulla, ýöne şo üçlük bolsa, üç adamyň adyny tutmaly bolsa, birinçi Nurulla, galan ikisi kimin atlaryny tutuberdim. İşiňde aýdymçylykda bir badalga borup ilham beren adamlar. Moşten olur, tanımanım bilersin bilýän. Ýöne şolary görüp bir sen ilham alyp badalgalandan bamy? Dogry aýtsam, şo diýişiňe birinçi Nurulla. Ana elbet ejem başda bırakacak islemedi. Men aýdymam. Sebebi men aýdymda ejem elmi dama Nurulla jany atladyan. Kawulanmasy gaty, agyr. Onu bırakacak bir köşeşdirdim, gowgurlaşdym, düşünürdim. Men şonu isleýänim, men şo arzulamyň bardygyny, şo selimiň bardygyny, maksadymyň bardygyny düşünürdim. Ejemem elbet kawullandy. Sağ olsun şu an. Ejem canım gollaýar meni. Edil toşnu
aýdy bilemek Süleymaniyany meňiň bir bir maksat öğretmeni nokot veren adam Nurlaca. Başka da kän sağ olsunlar. Gollap berýärler. İşle diýen oglanlar hem kän, tanşlar hem kän. Düşnükli. Siz bagtly adammy? Elbetde. Bagtly adam sebäbi Hudaýa şükür çağlaň var, maşgalaň var, enataň var. Şolar üçin, şolar başyňda bolýarsa, ýakyndan başyňda bolýarsa, emma adam bagtly kädiýär men pikirimçe. Ve Hudaýa şükür näli asuda, agzry, parahat döwletde ýaşaýar. Emmamiz bagtly var. Emmamiz bagtly adam men pikirimçe. 2023-nji ýyl nähili planlaryňyz bar? 2023-nji ýyla. Täze ýyla, şu ýyla. Şu ýyla. Planlar agatykän, Süleyman, aýtsam. Birinji oçur diňe täzelikler bilen, diňe täze aýdymlar bilen, klipler bilen işlemek, adamlara bir täzelik dinledip, bir nesip edenen, bir halkyň awryny almak, Döretmek. döretmek. Diňe iş, nesip edenen. Diňe ýa-da diýär. Plan diňe. Düşnükli. Turanjan, soňky soragymyz, biz seni Viva l'Amour Production'da görünmüze ören şart. Sen biz üçün diňe aýdymçy ýa stilist, parykmaker diýip tanamyk da seni. O adam, o oglun, bir pek yürekli, dobry diýär. Çoň üçin janyň sag başyň dik bolsun. Mene begenýän daşyňdan hem sunuwatyňa uly hormat goýýan. Soňky soragymyz. Altyn balyk tutdyň. Altyn balyk tutdyň. 3 tane islegiň. Haýyşdyň altyn balyga. Любой iste. Любой 3 tane. Altın обычно золотая рыбка. 3 tane желанияны исполнять etdi. 3 tane любой isteýän. Ekece isleýän ma. Ekece isleýän ma. Aýalogany ma ýarasyn. Ana şol gowlanyp çağlarının başından bizim başımızdan ayrılmasa bana başka iş gerek. Allah'can gowlanır nesip bolsa. İnşallah. Can sağ başyk bolsa. Gowlanır nesip bolsa. Bir arzuň 3-den birini saýlaýanda, galan ikisi неважно. Sana mehriban doganyň, söýgüli doganyň, aýallyganyň jansyg başy dik bolup, hemme keseller daşlaşyk gitse, sana başga, sende başga arzu ýok. Başga arzu we başga näme gerek? Adam bu döwürde, biziň döwrümizde işlese, men pikirimçe çyny bilen işlese, emme zat edin bolýam kädiýär. Sebäbi Hudaýa şükür gülli ýaly işlesen bolýar. Dogry işlemek gerek diňe. Jan sağlykdan başga arzu gerek men pikirimçe. Can sağlyk. Diňe jan sağlyk. 3 tapar can sağlyk diýär. Понятно, Turanjan, спасибо. Süleymanjan sağ ol. Silolap, hormatlap, çağırdyň gepleşiňe dogry maýdaýyn. Men şu an sen bilen gepleşip geçir oturna. Öňüm sen bilen pasyana sen bilen gülürse psikolog bilen gülüşýär. Bilýär. Köp adam şey diýär ona da. Ben özüm diýdim. Däl ýöne bir hileki. Sen diýär köp adam diýär. Açyp bolýar. Arkaň dogry maýdaýyn.
arkaň öz dostun, ağam, ýakynyňa guruluşyp bolýar. Spasibo. Şu adam şu gepleşip gidip oturýar. Bitmese ol diyor. Tina şu gepleşip sormasın oturup guruluşyp diyor. Yine garaşyp duranlar bar. Garaşyp duranlar bar, garaşdyrmaly. Minnetdar şakylyňyzda Allah'tan işiniňizde de diňişlikler dileýän. Spasibo. Production, development production söz ýok. İşgärleriniz, operatorlarynız, studiýany söz ýok. 10 numara diýär. Ne tip diňişlik dile. Spasibo. Turanjan biziň gapylanmaz. Sen üçin hemmişe açıktır. Öz öýüme gelen ýaly arkaýyn gelip bilýän. Diňe productionlar salon mu? Bizi waken tödegişlikän problemde işleýärdir. Şoň üçin awy ýene bir sapar spasibo. Minnetdar.